Inniki çıkışımız panel discussion, panel gurrun döşlüğü. Köpten bäri panel gurrun döşlüğü geçirmenlik. Geçirmenlik şu yıl Amerika'da bakalavr derejesini almak için nädip kabul almaly? Mümkün olsa stipendiyalar we üstünlükli gutarmak için nämeler etmeli? Şol barada gurrun alınıp barlar. Bu panelistlerin barının yeketek aýratynlyklary ya MIT aýratynlyklary MIT'de okap görler. Talipler özlerini tanadarlar. Şoň üçin men olary tanaçekkel özleri barada az gurrun bererler. Ýöne atlaryny belläp geçeýin. Gödölde Uranowa, Cennet Zamanowa, Dawud Muhammed Guliýew. Paneliň alyp barjysy bolsa PhD talibi we MIT uçurmy Gadam Murat Yeliýew. Salam hormatly mehmanlar we tomoşaçylar. Online tomoşaçylarymyza salam aýdýar. Esasen bärde panelistlerimize de özüm aýratyn salam aýdasym gelýär. Belläp geçişimiz ýaly bugünkü temamyz Amerikada ýokary okuw jaýlaryna tapşyrmak we üstünlikli okumak. Aslynda Amerika okuwa isleg bildirýänleriň sany soňky döwür hasam artypdy. Ýöne edil şu wagt bilişiňiz ýaly wiza ýagdaýlary hasam kynlaşdy. Ýöne şonu da bärde ediljek gurrunlar beýleki dünýäniň beýleki ýurtlaryna da okuwlara taşyrmak üçin, şo taýda okumak üçin hem beriljek maslahatlar değişli bolar diýen. Galy berse-de bärde tölemen Türkmenistanda da Amerikada mekdep tamamlap gelýän türkmen okuwçylarymyz hem ýetişiberdiler, köpeldiler. Olaram Amerika bärde okuwa taşyrarlar. Olar üçin hem maslahatlar inşallah peýdaly bolar. Şo zatlary gözüne tutup ine bärde Amerikanyň iň awraýly okuw jaýlarynyň, ýokary okuw jaýlarynyň biri bolan Massachusetts Institute of Technology, Tehnologiýa institutyndan komandamy jemledim. Netip bolsa ýene bir okuwçy kabul olam gelmeli, wizasyny alyp bilse ýa-da bärde bir gede kabul alsaň belki inniki ýylym başlap bolýar, uzadyp bolýar wiza alyp bilmese, şoň üçin netip bolsa oňa da garaşýar we inniki tapşyrjak okuwçylara da beýleki üniversitetlere girip şular ýaly şo taýda inni türkmen klubyny açyp bermeli bolar da şolar ýaly derejä netip bolsa geler diýip dilek etýär. Şoň üçin panelimizi jemledik. Bärde birinji bilen başlamaňkak nirden geldiňiz, näme mekdepde okudyňyz, näme okuýaňyz, ugruňyz zadyňyz hakda birazajyk özüňizi tanasaňyz, soň dowam eder. Men Dawud Muhammed Guliýew, aslym Marga vilayatynyň Aşgabat şäherindäki ýöretili işlerini 86-njy mekdepde tamamladym. 2022-nji ýylda Türkiýedäki Bilken Üniversitetine başladym. Soň 2023-nji ýylda MIT'ye geldim. Häzirki wagtda 3-nji ýyl talip, 3-nji ýyla geçýän ugrun computer science and engineering. Salam hemmeňize, meň adym Gözel. Men Aşgabatda oldum, aslym Lewaply. Özüm aýratynlyk çağlaryň mekdep internatyny gutardym 2022-nji ýylda. Şu wagt MIT'de 4-nji ýylyma başlamaly nesip bolsa. Okuyan uğrum, 2 uğur okuyan, kimya injenerçilik ve AI. Men Cennet, men Aşgabatly, ejem daglarlardan. Men 86-njy mekdepde oturdum. Asıl başta 7-20-55'de okap, soň 86'a geçipdim. Men matematikadan olimpiadalara gatnaşypdym. Gödel bilen bile MIT'ye geldim. Şu wagt 3-nji ýylymy gutardym, ýene 1 ýylym galy. Computer science and engineering ugruna. Köp sag ol. Diňe olimpiadaçylar bolup duran ýalakdyr. Ýöne şu wagtdan aýdaýyn MIT'de diňe olimpiadaçylar däl, beýleki okuwçylarym taşyrýar, kabul alýar. Awa.
Şoň üçin näme etmek näsip bolsa, inni bärde bugün hem tavşyrmak hem okumak gaty giň tema hem zady jemläp ýetişmer. Ýöne näsip bolsa tasaň bir bölegi hökmünde özümem bular bilen işleşip soňdan sizden geljek soraglary, online geljek soraglary da jogap berip ýetişmediklerimize jogap berip çykar. Onuň sosial ulgamlarda web saytymyzda radymyzda näsip bolsa paýlaşar. Panel discussion bolan üçin men özümçe ýygyderlikde esasy soraglary taýinladym. Ýöne sizden hem soraglary gepleşiň dowamyny alyp biler. Mikrofonuňyzy alyp soraglaryňyzy sorap bilersiňiz. Şoň bilen birlikde häzir näsip bolsa birinji soragymyzdan başlar. Ýöne birinji soraga gelmänkak elbetde Amerika taşymak hakda bilmeli zatlar ba göz önüne tutmaly möhüm zatlar we bular käbirleri mektepde bahalaryňyz, recommendation letterler, häsiýetnamalar, muallimlerden zatlardan ýazjak siz üçin hatlary, siziň öz ýazjak düzmeleriňiz, essaylar diýilýär, üniversitede taşyraňyzda gaty möhüm bolup durýar. İnglis dili ýa matematika, TOEFL, SAT testlary, onsoň oňdaşyndan hem haçan üniversitede taşyrmana taýýarlanyp başlamaly, haçan we nädip taşyrmaly, näme üstünden taşyrmaly, o zatlary bärde içkin gürleşmer. Näsip bolsa soň gytgaça ýan gaýdyşymyzy ýaly paýlaşýar. O hakda elbetde kän zatlaram ýazyly, gönümmeli şo çeşmelere de sizi ýüzlendirer. Indi şu taýda size birinji soragymyz. Siziň üniversitede taşyrylşyňyzda iň möhüm zatlary nämeler boldy, iň möhüm taraplary, inni taşyrjak okuwçylar nämelere üns bermeli? Çepden başlady. Pardon. Benim fikrimçe essaylar, yani düzmeler, biram sizin öz extracurricular aktiviteleriniz, biram yani hem de tanak geçmeken, başka recommendation letter, daran möhüm yani. Şolong sine ýene bir zat, nira tawşyrjaňyzy, nädip tawşyrjaňyzy, näçe ir başlasaňyz şonça gowy we şo barada gaty gowy research edin, her üniversitet, her hilek, her sin başga zatlary ünsärýär, nira tawşyrmak isleýän bolsaňyz, şolong esas ünsärýän zatlaryny öz üstüňizde işläň, esasy şo tarapdaňyzy görkezjek bolun. Soň ýan kaýdanym essayler, standard testler, SAT, TOEFL olarym möhüm. Yani esasy size saýlanmaňyza sebäp boljak zat essayler, özüňiz yani personal storyňiz, özüňiziň aýry tinlikleriňiz, başgalardan näme saýlandyrýar, şo zatlary esasy highlight etjek bolun. Yeah. Esasen şu essaylara değişli olanla üniversiteler berde holistic admission diktiler, yani hem medada terettiler diyorlar. So şu paketi bir hile şu bir adam dönü görkezecek olmalı. Because köplenç nemala her kim random ay men ona ettim, men buna ettim diye sanjız mesela o bir yerden matematik diye, bir yerden men hudojnik diye, bir yerden men yani aydımçı diye sanjız hem medada karşı adayn bu studentin nämet yani belidar wala. Şonu hem mesela combine edip doğrudan bir holistic approach doğrudan men şu 2-3 saat men ödüm barada aytjak bolanlygyny görkezmelden şu 2-3 saat fokus etmek hasam gowy men fikrimçe. Bärde häzir bölýän ýöne aslında üçüňizem birinji essaylara agadyňyzda düzmeleri. Menem size goşulýan sebäbi Türkmenistanyny kän biz mektepde öz başda düzme ýazyp zat edip köp praktika edem dokda ýazywy. Esasen monuň üniversitede tawşyramyzda şu essay ýazmak hakda birinji gerek gawatlaşýar. Şoň bilen özüm hem şonu ýalak boldum. Bärde men ýöne öz hekaýamy aýdyp bermäň, şu essay bilen baglanşykly, esasen hem düzme ýazmak bilen baglanşykly bir pikirleriňiz, öz hekaýalaryňyz, zatlaryňyz nähilek bolupdy? Yani men iki application season gördüm, şoň üçin biraz tecrübeler bolup bilen.
Birinci application season'na yani hiç şeyle yani iki kere taşıdım. Birincide hiç şeyle tecrübem yoktu ve bilen fikrim dine mesela online okuyan ilenki yali yazmak ve öğrenyanız. Hiç vaat yani birinin essayine seyredip yazman ya da son fikrin loncak olman ilki özünüz yani öz durmuşunuzdan bağlantılı ya da yani öz yaşanatlarınızı yazmak. Yani ikinci application season'na biraz şunu kelle getirdim ve yazanmatınız köpünç boş kağıtlarda oturan yani yazmak kıyın deyip bullet point edip bilýäňiz. Meselem, näme ýazasym gelýär ya da bir näçe essay we taýda diňe biri däl ýa haýsylada näme ýazacak, yani planlamak möhüm diýen, yani bolmasa boş kağıtlarda oturan yani näme ýazajagyny bilmän. Biram meselem ekstrakurikular aktiviteleňiz bar bolsa, şolary diýelim özüniň değişikliklerini şonu yazmak. Ýa meselem diňe ekstrakurikular aktivitede meselem club leader diýip goýsaň, yani olar hakikaten hem seň roluňy bilen oklar. Yani özüň şonu açyp görkezmeli bolýar. Meselem özümkide Hampshire Club'ın head president diýip goýupdym ve şo arada ýazdım. Meselem diňe Hampshire Club'ın president diýip ýazsam, men arada paşly hiç bilen oklar. Ýöne şo essayimde yani näme kynçylyklar badyny görkezdim ýa-da meselem näme mümkinçilikler, meselem haýsy mümkinçilikler ýok, haýsy mümkinçilikler bar we şolar bilen näme edip bildim. Şonu görkezdim. Meselem kiçileri okutmak ýa-da yani özüm şo environmentde bolup hem özüme öwrenmek, hem beýlek okuwçylary okutmak we köpüns käbirde klise ýaly görünýär ýöne yani öz ýaşanatlaryny goşup şonu yani klisede edip bolýar. Men tecrübemde men diňe MIT'ye tapşırdım Early Action'da ve esasy MIT'nin essaylarının üstünde işledim. En esasy berjek maslahatym yani özüňizi şo essaylaryňyzy okuyan kişiň orunda goýup görüň. Her gün müňlerçe essaylar okuyaňyz we şolaň arasynda sizi ýatlyjak, sizi saýlandyrjak esasy näme haýsy tarapyňyz şonu tapjak boluň. Men özümkide esasy zat etdim. Şo himyadan olimpiada gatnaşanda birinci gyz bolup gatnaşan, yani birinci medal alan boldum ve esasy tutuş application'ımda şonu highlight edecek boldum. Essaylarımda, ýa-da extracurricularımda şo gyzlary aýratynlykda okutýardym. Şo da köp okuwçylarym yerler aldy, şo datlary highlight edecek boldum. Onsoň yani diýjek bolýanym sizi esasy beýleklerden näme saýlandyrýar, şonu özüňiz pikirlenip tapjak boluň we original bolsa has bolýar. Soňam yani biraz tersirek jogap boluplar. Yani men tecrübemde misal üçin Harvard her ýyl diýen ýaly 50 sany most successful essay diýip publish etdi ve şo men tecrübemde şolar okamam gaty köp peýda etdi. Yani nähili derejede ýazmaldygyny göz ýetiripdim de şonda her kim gaty ýokary derejeli we çeper ýazýarlar we yani şonu ýa göz ýetirdim. Ya, soňam ýankaýdanym näçe ýer başlasaňyz şonça gowy, yani oturup ýazaryn diýip pikir etdiň, bir ýada oturamda gotaryn diýip pikir etdiň, yani hiç ýaşan beýle bolmaýar, yani hemişe kelläňde bolýar, awtobusda boltyň, mektepde boltyň, şonu näme ýazsam kam diýip soň birden ilham gelýär we ýazýaň. Birinci bilen aýtjakladym gaty kyn bolýar. Men asıl Lüboy dilde bolsun yazmam gaty erbet. Men gurlamam o diýen gowdar. Welin maňa gaty kyn geldi aslında şo eserler yazmak ve birinji bilene her kimden opinion soramak gaty peýdalygdy. Yani daşy men prost joramdan geçtak men şu eserler baweli benden barada ýazaýyn diýip, because men ödüm tanaýan diýen ýöne men joralamam menden gowy tanaýar ka wagt. Ve şo MIT eserden birinde meselem bir eser boş wagtynda näme etdiň?
like that's it. What do you do in your free time? Kind of situation, and it's like youthsuz. Şo düzmän ýazmaly ve o prostosen ay men boş wagtym telewizor seyretýän diýip bilen ok first of all. Yani bir özüň bir dadet görkezjek görmeli ve göderiň aýdýaşýaly, bir dadet onu original etmeli, her kim ýa men kitap okaýanym diýip bilen ok diýen dedim. Bir zat goşmaly, seni başgalardan aýyrjak. Şodam ve men näme ýatsam kam diýip otyrdım ve men joram aýtdy. Sen her gün oturup ejeň bilen çay içýän, şo barada ýatsaň näderkä diýdi. Ve şo essay men şey inspiration aldım ve başkadan Kocası guide guide'lar var. Eserler ne dip yazmalı, tipler, veriyeler yani şeyler atır mention edecek olmalı, odur budur. Ve şoran hemmesini cemlap bir düzme yazdım. Hemme düzmelerimden emin şo düzmeni her kim gördü. Like challenge essay vardı, yeni nemesi vardı, yine her kimin düzmeleme o kanla şo free time essay gördü diyediler. Dem şey dittiniz. So it doesn't always have to be olimpiyada. Yani bir orijinal taraftan şeydi top bola ve başkalarından şeydi men asıl neme orijinal adım ba dip sorap bilirsiniz mesela. Demek öyle. Gata doğru etken. Esasen meňem ýadyma düşýär şo challenge, şu durmuşda näme kynçylyklar bilen gawatlaşdyň şoň üstesinden nädip geldiň diýen bir sorag bardy. Iň uzun şo hakda ýazmalylar. Menim ilkinji olimpiadamda nädip kopya çekip altyn medal alarmy aýdypdym. Şoň üçin ýazmaly zatlar we ýazmasy zatlar we näme ine töweleme ýaşlarymyz we aramyzda da otyrlar essay zat ýazanlaryna çagalaňyz ýa ine tomaşaçylar bize belki yüz tutup bilerler essay gözden geçirmek hakda pikirlerimizi paylaşıp biler. Şolar ýaly 4 ýaş gerek nemetmeli dogrydan üstünden geçmeli we aýdyşýaly uzun proses essay ýazmagyň özüne 2-3 ay aýyrmaly belki ingowsy bir ay bolsa ýam az diýip biler dogrydan. Bärde indi näme hakda ýazmaly diňe olimpiada bolmaly elbetde her kimiň öz durmuşy we öz hekaýaty bar dogrydan. Şo zatlary aýdamyzda extracurricular activity diýip mektepden daşary edilýän zatlar. Belki Türkmenistanda şolan bir azajyk gözden gaçyrylýan bolup biler diňe bahalar diňe bäşlikmi diňe günnölüge seretmeliler üniversitede taşyranda şo zatlarym gaty möhüm da dogrydan. Inni mektep okuwçylary şo extracurricular activitylerini, hobbilerini ne derecede ünfermeli mektebinden daşary, tapagyndan daşary nämeler edip bilerler Türkmenistanda ýa bärdäki okuwçylar şo hakda bir azajyk pikirlerini de özeden zatlaňyry belki olimpiadaň daşyndan ýa-da maslahatlaňyry aýdyp bereň. Men esasy şo extracurricular activity'de chemistry club leader diýip goýupdym. Başka extracurricular activity Türkiýe gelem soň Türkiýedäki olimpiadalarda soraw ýazdym, şolar okuwçylaryny okutdym, olimpiadalara supervisor bolum, gatnaşdym, ýani onu goýdum. Bir ýani otelde 4 sal mümkinçilik bar, ýani 4 sal ýazyp bolýar. Üçünje Bilkentde aslında men talip ýöne Bilkentde ingliz dili öwrenmäne geldim diýip ýazdım. Ýani Bilkentde English like a student, and dördüncüm özümün kiçiräk zadym bardy, ýani terjime etmeni goýarýardym. Esasen kimya degişli zatlary we şu adam etýän soraw bolsun şo translator ýa-da like a freelance translator diýip goýupdym. Ýani biram şo extracurricular activity'leri meselem Türkmenistanda belli derecede limited ýöne education US bolup biler, meselem şoň gatnaşyp bilersiňiz birden zatla guraýarlar. Meselem ýakynda Model UN zat guradylar we bilemok US bärde Amerikada biraz belli zat bilinýän zatlaryň biri Model UN, başga online programmalar bolup biler ýa-da eliňizde mümkinçilik barsa gidip bolýar Yale Young Global Scholars diýip programma bar. Yani minimal edip boljak mektepde klap ýöretmek.
maksimal etip boljaklarym, eger mümkinçiligim bar bolsa, ýa sana programlar bolýar, meselem daşar ýurtda zatda şolar gatnaşyp bilersiňiz. Ve şonu ýöne mektep ahalaryňda ýani kendi ýani etmeni başarmaly, ýani balans etmeni. O. Me öz ýazan zatlarym barada aýtsam, başda şo ýanky mektepde olimpiadadan gyzary taýinlaýardym, goşmaça sapaklar himiýadan hem başga sapaklardanım. Soň dat diýip ýazdypdym, şo boş wagtymda näme etýäň diýen esseýe MIT'ye keşfetýän diýip ýazdypdym. Çynarym keşte etýärdim we onam has ütgoşukrak, ýani keşte kadimden gelýär, birazjyk taryhy barada aýdypdym esseýimde. Onsoň häzirki wagta uýgunlaşdyrýan, mysal üçin AirPods'ta şolary daşyny dizayn etýän zat diýip şonýalyk bir zat ýazdypdym we şol pikir ýadyma şo ýanky aýdan dadyndan geldi-de, şo müňlerçe adam ýazýan bolsa şoň näçesi keşte diýip ýazýandyr, ýani şo ýatda galyjy bir zat bolar ýaly. Soň başga Education USA'yň UCA programyny edipdim. 2020-nji ýylda şonu mention edipdim we hawa esasy eden zatlarym şolar. Soň indiki etjek bolýanlara näme maslahatlar, mysal üçin sada gelýän okuwçy aýwyl mysal üçin okunyň daşyndan, olimpiadaň daşyndan suratçylyk mektebi gatnaýardy we gaty gowy okutýarlar we çykyşlar etýärler we ýani men pikirimçe şonýalyk başga hobiler siziň esasy uruňyzy hem komplement etýär. Eger siz şonu balans edip bilseňiz, şoň üçin şonýal zatlary etmek hem möhüm. Soň başga maslahatlar, ýani sport bilen meşgullanýan bolsaňyz hem şolam barda gaty möhüm bir zat taplanýar we Türkmenistanda da köp mümkinçilikler bolýar, bahsleşikler zatlary geçirilýär. Okuwçylaryň arasynda şonu hem gözde tutup bilersiňiz. Başgadam ýankaýdanım, ýani hökman has ütgoşuk uly bir zat bolmasy gerek. Mysal üçin ýöneköýüp keşfetýän, dikin etýän şonýal zatlar hem sizi saýlandyryp biler. Ya. Men özüm ýazamda computer science engineering uğruna tam apply edipdim ve diňe şo sapaklardan daşary CS özüm okaýardym. Yani YouTube'dan olsun, malumdan bir videolar alıp olsun ve ondan daşaram Education USA'yň bir bootcamp'y bardy. Oňa gatnaşdym diýip aýtdym. Onuň specifically CS üçin bootcamp'y bardy. Oňa gatnaşypdym diýip nemetdim. Ve onuň hemmesi online. Yani men näme free bolsa şonuň hemmesine apply. Young Global Scholars hem şeydip tapypdyk COVID döwri şodur bize gowanmaly because remote boldy hemme zat. So gatnaşyp bildik ve şeýle köp summer camplar var asyl. Soňam biziň bir hil kellämizde nähilde extracurricular mektep töresininden daşynda bolmaly ýaly gelýärdi biziň kellämizde. So başda näme demede bir hili şo Unpaid Center'da şo matematikler bilen okuýşymyz dadymyzdan bir hili akademik ýaly gelýärdi. Ýöne biz tapamyzdan daşary şonu etýärdik üstüne. So olam extracurricular activity bolup gitýär. Ýa-da meselem bizde köp okuwçylar näme diýär şo klassa teretýän bola ýa-da şo jurnal alyp berýän bola ýa-da bir hepdede bir ýerek event etýänler bola, socialize etmek üçin bir zatlar organize etýäňiz. Şo zatlara masal extracurricular activity bolup gitýär. Ve aňyrda siz leadership skill'laňyzy we organizational skill'laňyzy görkezýäňiz şeydi. Yani biz üçin bir hil kiçi ýaly gelýär, ýöne aslında şonu go edip phrase edip bilseňiz, asyl go extracurricular activity bolup gitýär. Sizden gelýän soraglar bar bolsa, belki men ünsürmän gaçyrýandyr, eliňizde zadyňyzy galyryp sorap bilersiňiz. Oňa çendiňizde soraglar bar. Bir muşkul. Ha, şeýle.
Salam, ben yanlışmasam Cennet'e sorulma, yankı ecemilen çay içen diyen zadın var, activity. Şonu ne edip meselem topladın ve kapladın, şonu soracak olan, gatı kızıklı geldi hakikattenim. Meselem hemmemizem çay içeceğiz. Ne edip? Bir İngilizceyi ne edip verdin? Kızıklı olardı. I think men demedim de gatı first of all hook edin diyorlar audience'ını da. Yani bir gatı detailed sentence bilen başlayın bu ne mi aytacak gadidirecek. Ve men nemedem başlamda like günüm kıyın geçen olsa, saat geçen olsa, halacenikte şu tort bağ olsa, dine kokova olsa, Lüboy neme dedim. Her gün oturup Ecem bilen çay içen deyip başladım. Ve son Ecem bilen çay içimden hem öyle günün devamında eden zatlımızı gürleşeceğiz. Şöyle son enlik hep de edecek zatlımızı gürleşeceğiz. Son köprü oturan olsak 2 yıl bundan ödül orada bir zat olan da gürleşeceğiz. Ve şu example'ları men beripdim. Mesela neme deyipdim. Şu günün devamında men mektepte öğrenen zadım düşünür yani Ecem'e mesela ya da biyologiyada geçen bir temam aydıp ber yani Ecem'e olsan bana İngiliz dil kursuna katmak başlattı. Şu neme gramatik öğrenen aydıp ber ya. Olsan iki heptimin olsan edecek zadımız diyeyim dedim. Ay şu bir event olacak ola biz şu an organize edecek ola ya da olimpiyada başı kampına gidecek ola saat deyip ve 2 yıl bundan ödül bolan zat diyeyim dedim mesela bir men şu Young Global Scholars'a katnaşamda gatı men için üç köşktü ve gatı bizim team leadimizam gatı go bradam de and she helped me learn a lot about myself ve men şu anı prost şehirde koştum like as an example şu zatları gürleşiyastık ve yani prost çay içmekten men aslında ödüm barada da adaydık berenim molle. Ýöne neme diýesim gelemeňem. Hökman bir grandioz uly bir waka hakynda gürlemek gerekkel. Ýöne özüň üçin möhüm bolsa, jana ýakyn ýürege ýakyn bir tema bolsa, şonu ýazanda ýam okujy okap oturan bilýär-de, şonun gowy täsir galar ýam kady. Başga sorarak bolsa, bärde ni entek açylmadyk, ýöne iň uly temalaryň birem hemmekşem aslında birinji şonu soraya Amerikada okuw tölegi finansy nädip yapmaly? Sizin hemmeňiziň belki jogaplaryňyz aňsat, MIT girip bilseň okuw tölegi mugt bolýar. Ýöne hemme ýerem on ýalaklar, şon ýaly 5 artsan universitet we ýöne şoň daşyndan başga näme maslahatlar berip bilersiňiz, bir research eden bolsaňyz taşyjak wagtlaryňyz bar bolsa. Adam berde okuw töle mut bolanok eger size kömek gerek bolsa mut bolýar. Hani Hawa dogry ýöne option bay derle o derecede hiç emes. Başga näme optionlar bar taşyjak okuwçylar üçin ýa daşa ýurtlarda da nähilek mümkinçilikler bar bolsa aýdyp bilersiňiz. Men özüm esas şu men döwrüm şu wagt 8 tane üniversitet bardy, ýalňyşmasam bu wagt 10 ýyl boldy. Ýani need blind, başgaça ýani seni kabul et. Sen application'a ferden matlara, sen finansiýa eden hiç ferden o. Geçen soňam 100% they meet your demonstrated need. Meselem täze Washington Brown Üniversitet ba, Notre Dame de Üniversitet ba, Washington University in St. Louis. Olardan daşary Needaware College'lar wa olaryň başgaça geçden 100% demonstrate needini ýapýar, ýöne geçmäňde seni sen finansiýa eden refer etýär. Şolara kolejlarda tapşyryk bilen aslında geçmek biraz kıyın bolýar, ýöne tapşyryklaryň galanan gowy. Başga men öz tapşyryklarym esas ýanky MIT vardı, Yale vardı, Brown vardı. Onun daşary liberal arts college'lar var, mesela Gettysburg College or International Atlı Colgate Üniversitet vardı. Şon ýaly üniversitetler baýa başga tuition free college'lar var, mesela Berea College or yani birden optionlar bar, ýöne
yani köpüsü yani nide way olma mümkün. Başaçı yani geçsen de sen finansiyadığına teğet yani bir geçibilsen dolu çıkacağını yap ya. Taşar yok da mesela bilken üniversitede var. Hükmanın medaller yok yok SAT'in bağ olsa bağlı SAT'in bağ olsa 100% içinli tuition'ın yapıp bile ya da bilken Türkiye'de de birden go üniversiteler var Koç, Sabancı gün kariyerde mesela Yunist Kayıst has belli. Şoma mesela Kayıst'ta 2 yıldan beri hiç ili mesela olimpiyada da katlaşmadık. Dine SAT'ler var. Şonun geçen okuşlar var. Kayıst'ta Yunist'ta da şeyler yanlış mesela. Başka bir Singapur'da bir üniversitede mesela şoma öğrenim tavsiyetim. Top 20'ye girdi. National University of Singapore. Ama olan mesela geçten doğru emeçliklerden yapıyor. Belirleyecek kontrakt olup bilir. Mesela mütçülü işlemek yönü bu tarafından gırtlanıp bilirsiniz. Şolong üstüne yine de käbir Amerikan üniversitetlerin başka yurtlarda kampüsler var. Mesela üçün NYU'nun Abu Dhabi'de kampüsü var. Onsoň Carnegie Mellon'un Katar'da kampüsü var. Şolar hem yani kategori financial aid, stipendiyo, kategori berýär diýip bilýän şolary göz tutup bilersiňiz. Ondan başga da ýene bir ýol US'de köp kişi misal üçin community college'a gelýärler. 2 ýylyny community college'da etýärler. Sebäbi community college usually like has amatly bolýar abeşni üniversitetlerden we soň özüniň 3-nji, 4-nji ýylyny üniversitede transfer etýärler we şeýdip bakalavryny misal üçin 4 ýyl üniversitede seredende has ardan görüşdi edip bilýärler. Soňra yani kampüste wagtyň işlemäne köp mümkinçilikler bolýar. Yani full tuition'y yaptırıp bilmeseňem, yani belli bir bölen yaptırıp bilseňem öz açdyk işläp şonu hem ýapyp bolýar. Ondan başga da yani men özümkide şo köp diňe şo needs based financial aid offer etýänlerini gözüňde tutupdym. Ýene bir berjek maslahatym mysal üçin adamlar bilen tanışyň da yani köp türkmenler bärde okuýarlar, şolar bilen tanışyň, haýsy üniversitetde okuýarlar, näde okuýarlar, soralaryňyz bolsa şolardan şolary gönükdiriň we yani gaty networking etseňiz köp zatlar öwrenirsiňiz olagurdadym. Menem şu asıl başta diňe Need Blind'a apply etýän diýdim. Need Aware'lara menem tapşyrypdym. It is harder to get in. Soňam diňe need-based scholarship'lardan merit-based scholarship'laram bolýar. Mesela men Kansas University biram Ole Miss, University of Mississippi. Olaram full tuition cover edecek derecede scholarship'ları bar. Ve men tanışlarıma şu yerde okuyan Türkmen tanışlarım ve soňundan apşyrytsiýa bilen beýlekisinem özleri cover etýärler. Ya da işleýärler, üstüne ve cover etýärler. Yani şu şeydip merit based edip bola ve aýdyşyň ýaly Carnegie Mellon University of Qatar menem aňa tapşyrypdym ve go we need'in cover etýärler financial aid'ini. Ve hawa dawdyňam aýdyşy ýaly Unist we Kayıst Koreýadaky üniversitetlerim go yapýarlar scholarship'lary. Yeah. O töweleme ýöne hakykatan men edip bolýar diýemzok. Buny ýem etdiler. Ýani Amerikada Muğut Üniversiteti da berýär. Mysal üçin bir ýerden bir ýer tapypdy, şonu gutoran türkmenemme community college'lar gutorup soň Muğut bakalavry ýygyny okanlaram kän garaz networking diýişmedi. O temada ente gelersin etip bolsa tanışmaly, tapmaly, o ýollardan ýem geçenler bar. Şolaň ugry boýunça nime bermeliler. Ýöne oň üçin ýem bir ýyl gerek dogrudan bir tanışmaly, rahatmel, gözleşdirmeli. Nide waka kimmaka beýleki ýurtlardadam Hong Kong, Singapur, okan kän Koreýada, hasam kän Türkiýe ýem inni tereden oklaram kawat. Ýöne garaz ýem inni bilinýär diýjek bolýan. Öz aramyzdadam maňa ýetişsoňyz men tanışlarmy nime dip bilýän, ýani bularyň göni kontaktlaryny alyp berip bilýän. Başga inni soraw ýok bolsa, okuwa tapşyrmak
hatta jemläliň şuýda belki wagtymy da azalandyr. Okuwda üstünlikli okumak şu temalara men sizden sorasym gelýär sebäbi özüm olan biri däl. Ýonunda şükür ýene ştaýlarda aýlanyp ýör. Okumak diýemizde, inni okuw üstünlikli okumak diýemizde, bahalar, rahatlar möhümmi? Mysal üçin, ýöne men öz taryhymy okap aýdasym gelip dur da şu taýda sebäbi ýananja ýerlenme, bahalar möhüm däl, Amerikada tejribe gerek zat diýen bolup kompýuterçik dostlarym bilen aýlanyp gördüm. Özümüm himik biolog, soňundan doktorantura üçin taşyrýan bolan o taýda minimum baha 4 bolmaly eken, 3 bolmaly eken, 4 üstünden. Menem baha möhüm däl diýip aýlanyp gördüm. Entegem Kentucky, University of Kentucky minimum requirementlaryň birini nemetmesemem, yetmesemem bir gözden geçirdi, application kabul etdi. Köp ýerde ýöne awtomat men applicationym kesilýär-de, baha ünsürmänligim üçin. Şolar ýaly bahalar oňdaşyndan başga nämelere ünsürmeli, okap ýörkäňiz, şo zatlar hakda pikirleňizi aýdaň. Birinciden öz lokal ýalňysym perfectionist bolmany etmeýän çalışma meselem GPA 4.0 bizde 5 yani 5'in üstünden bizde 5.0 saklamak için biraz gereğini atma cevlerini okulyadı. Yönü öğrenmişlik şu mesela başka mümkünlükler gideriydim. Mesela yerine research edip olurdu ve research mümkünlüğümden bağlı yani hatta freshman olsam research edip oluyor. Ya da mesela bir sefer şu diyelim A saklama yani A'da saklama için bir sefer taşlayardım ya da mesela bize dekabrat mesela semester senterda başlayan olsa no yarın ahirine çenne sefer hiç ile ziyantı taşlap oluyordu. Mesela şu öğrenin uyanmışlık ona direkt beylik mümkünlükler pedalaman çalışsın. Mesela PhD soňra PhD etsek bolsaňam research öğrenmöhüm research experience'ine bağlı olsa ya da tersine soňra bilen işe etsek bolsaň ya da mesela CS okuyan diýeli birden klaplar atlar ba coding klaplar var ve hakiki real world mesela konsultant ýaly bolup işleýän non-profitler bilen mesela yani ödün ya mesela iş olsa soňra bilen maksadyň iş bolsa işe değişli işe kömek berjek zatlar bilen yani daşyna zatlar bilen mesulmany maslahat berýän. Bir de mümkünçilik bar köpsini göremzok yani şolar mümkünçilikler bilen ayakta durmak diýilmi yani mesela kär mümkünçilikleri geçen soň bilip galýan şol yani. Bahalar möhümmi sorunda. Sizin aýdyşyňyz ýaly näme çakolýanyňyza bagly, ýani mysal üçin eger siz soňra bilen PhD tapşyrjak bolsaňyz ýa-da özüňiz pre-med bolsaňyz, onda bahalar gaty möhüm bolup bilýär. Ýöne ol urda da dedim, iň esasy ünsürmeli dadyňyz meň pikirimçe, ýani bahalaryň özleri dälde çyndan hem sapaga düşünmek we nirde nämäni ulanmalydygyny sapakdan öwrenjek bolmak sebäbi, ýani diňe sapaklaryň özleri şeyle kendi düşünmeseňem ka bahalan gowup bilýär ýa-da soňra bilen ol diplomyň alandan soň işlemeli bolanda düşünmedik bolsaň kyn bolýar-da ýani neje kollandym şonu düşünjek bolun we oň üçin diňe sapaň ödemde mysal üçin daşyndan işlerem etmeli dawdyň aýdyşýarlar research ýa-da internship ýa-da klaplar siziň şu öwrenen datlaryňyzy çyndyrmyşdy. Ulanma, öwrenmäge hem mümkinçilik gopdur ýani şolam gaty möhüm we edebilseňiz ikisinem deňrek akitjek bolun. Ondan başga ýani täze barlak görün köprek esasen mysal üçin men başlamdy hökmen himya okan täze okupçy batmam diňe himya olimpiadasyna gitdim soň hökmen diňe himya okan diýip başlapdym ýani soň MIT'de esasen kompüter orada okayanlar kan olansan şalan täsirinde köprek kompüter sapakdan başladım başta niyetim yoktu yani son gaty gıdıklı geldi ve şeyde AI'da double major'a öwrülip gitdi yani diyecek olyandadım täze datları barlap görün ve
Gati yani üniversitede okuyan döwürleriň esasy şon ýaly dürli zatları eksperiment edip görmek üçin gowy ýyllar diýip pikir etýän, soň karýeraňyzda näme çyk bolýanyňyzy kararlar almaňyzda şo her hili zatlary baglap görmek gati gowy peýda eder. Ya, soň ýanky düşmýaly klaplar gati peýdaly köp adamlar bilen tanışmany, soň networkingiňizi ulatmany we ýani engagement üçin gati gowy klaplar maslahat berýän. Ja. Sizin aýdyşyňyz ýaly balans gaty möhüm. Yani 3.0'dan aşağı geçmeyecek bolmaly bolýar. Master ve PhD üçin ýöne 4.0'dan diňe goal set etmek hokmanlar. Şo ýerde 3.5 bolsa it's gonna be mostly fine. Ya da 3.8 bolsa şo 1.4 alanyňyz bilen aňyrda gatwyr neme bolmaýa, effekti bolmaýa ve dawdyň aýdyşy ýaly şo ýerde balans etjek bolmaly. Sen şo bir hepdeňi belki sapaňa gider ýöne belki hepden belki şo klubyňa gider ýa-da researchiňa gider. Şo tarapdan balans etmek kyn bolýar aslında. Ýöne etmeni öwreneňizden soň work-life balance'yňyzdan gowy nemetýär. Bir hili diňe sapa okanyňdan şo kluby nemedeninde klubydan dedem sen ýene işleýän ýene kod etýän ýöne still okaňok da. So bir hili birazjyk restalan ýaly bolýan. Şo tarapdan şo work-life balance'dan birazjyk nemetmeli bolýar. Bizinkide study life balance I guess. Ve şona men pikirimçe möhüm şoňa attention bermek because şo 4.0 etjek bolup men şo bir semestrimi biziň şo bir building biziň basementinde geçirdim. Office hour'a gidip ve şo semestrde soň gaterwet ýadapdym. So birazjyk şo balance regular etmek hokman gerek. Men toramady bu nigu toran soňuz bilemek siz näme planlaýaňyz bolyn internship baradaken gurrun görmediňiz diňe master ýa-da PhD nemesine şakaça men görünümde kim internship eden bolsa şu internship eden kampaniýasyna gutorandan soň köpsi işe girdiler. Internship siziň ýagdaýyňyzda nähilek? Benimki long story. Men aslında Türkmenistan'a gitmeliydim. Öz sebeplim pasport sebepli. Turns out I can't go. Son için bu semester yani bu Thompson internship geçti. Ona direkt geçen summer internship'lerle research ettim. Yani tutuş dağıttı summer'da. Yep, I mean if that can be counted as internship. Belki de yani men başlamda gati research focused bolan diýip pikir etdim ve başdaki birinci summer'ımda MIT'de research ettim. Geçen summer Imperial College London'da research internship ettim. Soň indi hazır birazjyk industry nähilek ýöreýär şo datlarym gyzyklanam soň bu summer şu Boston'da startup'ta internship etýän we şu wagtçy gati gyzykly we yani gati gowy tejribe boldy sebebi gödýetirdimde akademiýa bilen industryň tapawutlary näme ikisiniň gowy taraplary we erwet taraplary bar. Indi o taýda dowam edermi? I hope so, yeah. Hawa yani şu hadraşynda gati gyzykly we yeah. Men birinci ýylmy MIT'de research edipdim because birinci ýylymdan soň meni staja aljak ýokdur diýdim. İkinci ýylymdan soň menem Londonda boldum Energy Data Analytics Company'de internship geçiripdim. Asıl ýylyna gitjek diýsem gidip bilerdim. Ve bu summeram data engineering internship geçip durun. If they take me back, I'll go. Yani hali bilemok. Bolmasadam geçen yıl bolan internship'im gowdy, so mene taýar. Ba mena neme wagt bolmy? Ha böyle.
Bu sizin iş tapma nemäňizlere taparsyňyz arkaýyn ondan şüphem ýok. Men bolsa Thomas Kanikul bolsa Türkmenistana gidip denjal malumkat ýadynda. Onun şonu biraz aýrmaly, onun soraglama dowam etýän, onu hälen bäri arasynda agdalyp geçse. Uý soraba. Bol. Ha. Sizin inniki planlaňyz näme? Ýa-ni GPS var, GPA bardy gurrun etdiňizde research mi, PhD mi, iş mi, näme planyňyz bar we şoňa näme günükdirýäňiz? Men şuwatlyça hopefully to get a job after graduation. Yani indiki Tomsa goalum internship etmek, almak. Yöne soňlugy bilen ulatmal industry'da galma planlayan yöne onun bir yıl MIT'de master etmegen planlayan. Gati go soru ve benim kapsoru yani adım soru şunlar. Hazırlıkça yankayda şumyalık başta gati research fokustum. Hukman PhD eden okuwu törpgani dip kretyadım. Yani şu anda çani yani industry experience mem gati goaldi yani yankayda şumyalık industry'ngam go taraflar var ekende. Yani şu anda sadece kampanyamda işleyenlerim köpüsü şu an PhD'leri var gati öz uğurlarının ekspertleri ve şu tarafını godonda tutsam şu adam PhD'ni godonda tutyan yani belki bir yıl industry'de işlemden son yani haysi uğru konukçam barada has kop kıran bolan son şondan son PhD'ni şolurda okap yani şolurda yöritalışıp özümü kamilleştirip ya şu atlıkça planım şeyde yana PhD'ni gati öğrenecek ya yankı dişimyalık şol bir uğurda ekspert olmak gati isteyen bir dadım ve ya. Ya şunları plan etmek anfatel. Ön planım master şu bir yılım tutup son yine master'ım edip son industry geçmekti. Benim master'ım bana bir yıl, so I was just deneyin onum bahane bilen. Devam edelim. Bundumuz var. Olmadı. Boldan. Halen var arasında azak geçeceğiz. Networking diye networking diye mene makana tanışın olmalı yani. Belki birazcık yanlış düşünýär oňa şoňa nähili dogry düşünmeli. Networking tanış ne derecede möhüm internship etýäňe dogrydan bel ýarty tejribe bolsa ýartam şo taýda tanışlyk da dogrydan şu networking hakda birazcık näde etýäňiz, näme etýäňiz, ýa peýdalaryny gördüňizmi, görersiňizmi? Garar networking hakda aýdaň tejribe. Men akademik settingde aýtmasam internship bolmady. İň bolmany iň berkejesi zat bar. Meselem ofisarlarda gitýän, meselem tiýerat bilen bolup biler, golaşýan meselem şeyde son ilk semester lab assistant position aldım. Yani şo recommend etdiler. Ya da meselem üniversitede eventler görnölýärdi. Ya meselem pizza night tipa pizza oya profesör oturýar arkan näme soru bersen bermeli. Yani isle akademik deldaşları başka meselem kayıp sapaklarımızda meselem biyologiyamızda profesör yürütüp daha da çağırıyordu. Meselem her hepte de beş okutçumu ofisine çağırıyor. Oturuyan görüşen meselem belki okuşlarla tanışan ya meselem şeydi bir tane tanışan dostum ama meselem menlen bile izah olan meselem men bu yıl internship da tavsiyem yöne meselem bir zat görselür menlen paylaşsalar ya da bir position zat görselür in merkezesi like hukman birinin benefit etmegem del yani ya da parazitçilik etmegem del yani just knowing them is also kind of useful.
ilk ölen networking çok mühim ve köplönç bardağını bilmeyen kapılarını açıyor. Yani o tecrübemden aysam ve mühim masaatım başta yasamayalık geldi networking etmek. Yani son birazcık perspektifim ütkedi. Esas yani ingo berjak masaatım intentional olmak. Yani içinden hem näme uğurda sen komak gerek ve kim sana komak edip bilir. Şunu go'yu analiz etmek ve son şu değişti adama ödünü tanıştırmak, olurdan sorularını sormak. O tecrübemden aysam esasen şu yankı soru PhD yesem kam ya industry yesem kam ya magistra yesem kam şu soru gati kelamda köp dadetti ve her uğurda giden adamlar bilen şu yörüte şolardan reach out ettim ve coffee chat sonra şoların tecrübelerini, maslahatlarını dinledim ve hazırki internship'im aslında şeyde taptım diysem bolar. Şu biri bilen görüşüyordum. Olam şey men şu startup diyse da tip ödvarda tanıştırıptı ve şu startup'ta ne ettiğinden ayttılar. AI for Science, AI for Scientific Discovery ve men olam eder şu men kıtlanyan yorum şu himyejinerçilik bilen AI'ın birleşimi diyen yalık atı Go-Gavat geldi ve şu anda şöyle aytıptı da internship bolsa men sana aydan da tipti ve şeyde internship bolanda tavşırdım interview oldu men offer letter'ım alanmaktım entak startup şu kampanya public'ım deldi son şu offer letter alandan son bir hafta son public oldu o New York Times article da çıktı birden hem kişi haberdar olup yani diyecek olan adım yan kaçışmayalık şu networking etmedik olsa mesela için o kampanyadan haberim olmadı. Şu bardağını bilmeyen kapılarını açacağım. Yani etseniz katı köp plus taraflarını görürsünüz. Ben katı antisocial biri. Tarzı adamlar bilen tanışmak katı kıymen için. Şu için networking diyene başlayayım ki birazcık. So as you can imagine, so far men katı etmedim, networking etmedim ve alan internship'ımda networking bilen bolmadı. But şu yıl katı kıyındı bana şu internship'i tapmak ve prosto şu research team'de oturduk. Ve başka ofiste oturan biri geldi. Prosto gürleş başladı biz bilen benim I guess I was complaining. I don't know. Şu tema gürleşir oturdu ve bulam aytı hem oldu da dedi bizim ay şu stajyerovka gözde studi şudi. Näme uğurda gözde yani var da dedi olam onna şuna edik görmüne edik gör şulara apply edik gör maňa resumeňe uğrat men öňümden bir da çyksa benim da derin resumeňe uğradorn da dedi. So like it wasn't intentional yani şu wagtda da mene de networking oldu ve aslında kömök değerdi. Yeah. Birim LinkedIn adını updated koyun. Mesela bana bir tane adam reach out edipti. Mesela Jump Trading'den ya da başka da D-Show'dan. Gene hatta bu yıl apply et bilmedim ve yine de var gitmeliyim deyip sonuyalar. Yani öğlerim arasında size reach out edip bilir yani. Ya. Soruğa. Tuğanıma öğren başarılıklı buysan yaz. Indi bu paňa ýaly Amazon, Microsoft, Google ýaly şonýal kampanýalara planlaýan täzeli CV ýam tejribeňiz bar da Londondan birim MIT bolsa şonu sorajakdym. My current internship in Meta data engineering. So if they take me back, I'll go, I guess. Yeah, hopefully. Men kem esası kıtlanyanım misal için Google DeepMind etken işleri yani ben kıtlanyan uğrarma değişti ya da Microsoft Research. Men esası systems like low-level programming and performance engineering. Bilen kıtlanyan şu sebeple ya like a hardware taraftaki like Apple ya da like a trading taraftaki.
for performance software. Soradan kaçmak için birinci adam boljak diýerim. Menem karierama demedi başladım. Insert başladım. Başka soralar. Ben nimeni aýtja senen define etmeni sorajakdym. Ha. Hani Türkmenistanyny tanışyşy bilen girliýär diýler. Bärdäki networking diýilýär. Şo bärdäki tanışyşynyň nämedigini bir düşünürsen Amerikada däl adamlar üçin Türkmenistanyňky ýalag düşünseler, şonu kyn barda, şonu bir kefitlemesini aýtyp berseň, ýa-da aýtyp berseň, aýtygym boldy. Ayçaňdan networking elbetde birinji bilen özüň qualificationlaryň atlaň dogry bolmaly, gowy bolmaly, dogry sincere bolmaly. Men özümem üniversiteden soň birinji işimi şo tanışyşy bilen ýemde şo kompaniýada işleýärdi we menem tanaýardy, özümi karakterimi dadymam tanaýardy, bahalamy tananokdy. Ondan şol içinden rekomendaýa etdim, mysal üçin şular ýaly ene gyzyklanýar tavşyrdım, onu gyzyklanýar, gowy kandidatlar zat dip. Networking hokman hawa diňe maslahatlaşmany da gerek bärem ne tasadam şo taýda şo pursatlaryň biri tanışyň, men bilen tanışyň. Özüm mysal üçin Hakajan Kömür bilen birinji gezek gelemde 9 ýyl münden bolýardy enne. Inne PhD tapşyramda mysal üçin özüm biologiýadan tapşyrjaktym, oň bilen maslahatlaşdym, farmasevtik ilimlara tapşyr, dermanat üstüne işlediydi. Menem şoňa tapşyrdym. Ondan diýeli bärden Bayram Saparow, ol men düzmelenme seretdi. Menem hamala düzmede ýa düzme ýalmakda ekspert ýalakdan ýöne şu adam gaty kynçylyk çekken, ana şol men düzmelenme seredip berdi, şeýler bolsun beýler. Oňdaşyndan ýene bir kitanak adama düzmelenme atlamy okutdym. Şoň ýalak, şoňa da networking, şolam tanış şo manida. Başka soralar ýa goşak zatlaryny baglansa. Men ýene soraýyn. Bu Türkmenistanyň okuwçylar ýa-da daşary ýurtdan bolsa, indi sizi näde tap bilerler, sizle näde görüşüp bilerler ýa-da gada men bilen tanışsaňyz, meňe ýatsaňyz men ýazar nitdan ýöne gada me sizi nirden tapsynlar. Şo maglumaty paýlaşsaňyz, soň göni paýlaşarlar, habarlaşarlar ýa-da siz bilen. Hani biz taze ýokmunda, eger isteseňiz YouTube'un aşağına şu panelin aşağına e-maillerinizi ýazyp bilersiz ýa-da maglumatlaryňyzy näme paýlaşsaňyz publicly paýlaşyp biler, şo taýdan sizden habarlaşar ýaly. Oňdaşyna näme habarlaşyp bilerler. E-mailden ýa-da LinkedIn'den ýazsalar hem bolar. Instagram bolup biler ýa-da senek bir social media, meselem Instagramda köpümizden adyny ýazsa gönçük gerek, ýani ýalňyşmasam, ýani az familiýady. Because we use that. Ýöne esasy LinkedIn'i maslahat berýän Türkmenistanda kan ullanlanok, ýöne hemmesiniň hem LinkedIn accountu bar, indi bize de LinkedIn accountu açyň, aktiv tutuň diýerler, bize mäder işe tapşyrjak bolsak şolaňyzda da seretdiler, zatlar diýerler. Türkmenistandaky okuwçylar hem LinkedIn hasaplaryny açdyrlar, gözlesinler, connect etsinler, hemmemiz kabul eder, netip bolsa, iňan sady belki şo bolar. Sorumuz barmy? Salam. MIT student обычно top 20 schools içinde imişe startup vardı, pikirini yarısı pikirini var. Startup, öz startup'ın detne. Bu da Silicon Valley bolmadan sorayın diye. Men döwürmezsem gyzyklanýan MIT'de esasen gaty köp mümkinçilikler bar. Biziň şo entrepreneurship centerimiz bar we men şolaň program etýän engineering for entrepreneurship diýip gaty go mentorlary bar, gaty go resource'lary bar we yani MIT okuwçysy bolsaň köp plus taraplar bar, special fundinglara datlara apply edip bilýän. Yani uzak gelecek gözünde tutamda men gyzyklanýan startup başlamak bilen we şo bir işdiňem şoň üçin consider etdim diýen ýaly, yani belli bir urda özümi kemilleşdirip şoň ýaly kampaniýa başlatmak ýa-da hatda ýokary derejeli işlerde işlemek diýen ýaly.
Başka soru var mı? Hem Arduna etken inte. Değil Şunu etken. Startup. Gadama mine nusgo bolsun deyip tapaudunu görün deyip çıkardı. O son için Köp savurun. Başka soru var mı? Vaktiniz doğru. Yani soru var olsa devam etbiliriz. Online soru var mı? Instagram'dan kim ilerleyen Instagram'ı? Endiji industriya gidecek özüme gowy yetiştirecek, kämilleşim, soň PhD gidecek diýär. Indi ýan kaýdylan Amazon, Microsoft, Google ýalyp bir ýerlere gidip neme industriýaň tamamyny alan adamlar akademiýa bararlarmyka? Teýär Amerikada akademisyenlerin köpüsi akademisyenlikden çykyp industriýa gidýärler-de. Yani yankı köp adamlar bilen gürleşdim ve olan esas aydan dadı PhD yapacak olsam yani içinden bir orada güçlü intellectual curiosity bağ olsa yani şol orada içinden gıdıklanyan olsam kellerde sorular bağ olsa şon cevabını godlayan olsam PhD en esası yol bolyam kadiyen yani endüstriden son gider mi diyen sorun cevabım şom kadiyen de yani endüstride iş yaparken şonyalık sorular kelamda dörese şol orada cevabını godlamak için PhD'ni consider eden ve yani köp adam yani bilen köp adamların başı endüstride nähili sorular möhüm diýip endüstride işläp şoňa gödýärler ve şu soruların cevaplarını PhD'nin üstü bilen gözleýärler, tapýarlar. Soňam şu PhD'ni götüren soňam şol orada esasy gaty ýokary derejeli bir bolup ýetişýärler ve yani şol orada gitjek bolsaň PhD gowy bir ýol ve şoň üçin consider etýän. Ben öz experience'ıma o diyen yok diyemezim. Yani geçen yıl işten kampanyamda Gatken PhD edenler eyyem vardı ve başkadan koluklarım vardı. Onlar her PhD'sini etmediğine master'ını ettiler, işlep başladılar ve kaverler evine PhD etmeni ettiler. To be fair, that's in UK. US'de nehir bilemok. Yani men knowledge'ım şol. Men gelme akademiydim. PhD'nin götüreýän ondan görür. Kadarlı yaşlar bizim için en bir duysanmalı gün oldu bugün. Sebebi 5 yıl 10 yıl bundan ozan 5 yıl 10 yıl bundan ozan bu üniversitede okuyan yaşlarımız iki tek vardı. Yani MIT, Harvard diye her kim için bir dream arzu olacaktı. Siz bunu bugün her kime görkezdiniz. Size bereketle demek ki işlerinizde, okullarınızda üstünlük. Hem de yani şu vize var adı aydıldı. Yani hakikaten seyretsen Dini Amerikan teritoriyasında 500'den köp studentlerimiz var. Houston'da 100'den köp ben şunu bilen. NU'den üniversitemizde ya böyle üniversitelerde onlar için size ne rekomendasiyalarınız eğer şolar dinleyen olsa ya da network üstünden yetirsek onun için Aşkova'da gidip vize almak gerekli ödeyeceğiz ve transfer edip oluyor. Doğru değil mi? Üniversiteden üniversitede. Şolara şu bir şu zatlar yetirilen yolun tapıp şu yaşlarımızda edilsin ki yani zihin ve şeyle hücud öğretmek yolunu tapsak o olur. Son bir yeni bir gülkül zat network sistemasında önkü devri var adı aytınız. Ben okan devirlerimde o Sovyet Soyuz sisteması vardı. Bizde bir slogan vardı şeyli. Cennetten cahin olanın Med Institut'ta dahin, üniversitede dahin olsun diyorlardı. O menden dostlar okuyanlar atanınız bile onu. Yani elhamdülillah hazır Türkmenistan'da da Atıvır Bey'le aday değil. Sebebi köp saatleri dinleyez, üniversitelere
kapılar açıldı. Ovalardan gelen yaşlar var. Yani o da orada da okacak adam için yollar açıktı. Şu zekin olan adam. Ben özüm arkadaşlar ben küçük bir kumun içindeki karam çölün içindeki ösen çopanın oğlu çopan oğul ben. Ama Allah nesibesi bilen yani acı gayretiniz bilen her zat et bolýardy. Size yine bir gözek minnettarlığımı bildiriyen yönüm bunu beyledi. Dine bir asan platformasında kalmasın bu zatlar. Eğer daha edebilsek Hasan'ın platformasında yankı network sistemasını bu şekilde bir her kim akses olar ýaly edip oňar bilsek hem Hasan nemesi güçlenirdi hem yaşlarımız şöyle bir bu neticeleri edip bileceklerini göz yetirerdiler. Şoň için daşary ýurtdaky üniversitetlere de sizin beren maslahatlarınız ya gelecekte şunu bir gayret edip bir short version'de Amerika'daki studentlerin arasında bir network kurup şu yerdekiler şu derece çağırabilseniz hasam olacak. Allah nazarında olun. Size Allah can geleceğiniz amad eylesin. Her gezek üstünlükte arzularımızı Allah kabul etsin. Berekellah. Köp sağ olun. Beren gurrunluğunuz için. Meni ördümden ton oturdum. Benim doğrumda hani Türkiye gitmek, ya Boğaziçi gitmek, ODTÜ'ye gitmek, üstünlükte de Serdar Doktor Şarif ola mı ton oturun eken haydi. No, bizim doğrumuzda şotaydı yetilmeyen vaatlar. İnniki yaşlar için tuvalımı hava. Yönemen yaşları diyeceklerdim. Biz olmadık olsanız siz olmayadınız da. Biz o yolları geçmedik falan. Yok. Türkmen'in aşağı gözlemesin. Bu sizin için bir başlangıç. Hani üstünlükte erintek. Bu koyun maksatlarında da sağlaman yetin. Sağ olun bunun geleniniz için.